Dokuzynjy jelese aý görüp-de arada tutup we aýt etmekden hakynda. Bu jelesede-de mowzugymyz Ustady Muhteremiň öz aýdan sözünden bir bölek eşderis. Ustady Muhterem ştada bir gün aýdy gij okysaň kaza bolýar. O ne porum sen şi wajybyňda gelip sen serpije edipde şuny kaza etjek diýip bar ahym aýtmaklyň hakynda. Ahun aga ussady muhterem şu bölek aýdan gürrüňini bize goýup ber ta eşdeýli inşallah men açyklamasyna baraýyn. Şunda bellemeli, bir gün gije okysaň wäjibiň kaza bolýar. Wäjibiň hökümi näme? Eýni farz ýanak, fakat etegata fark etýär. Farzy bilen deň. Ýöne gaty delil bilen sabyt bolan zat däl. Wäjibiň gijä goýsaň sen kaza bolýa. Sen wäjibiňde näde sen serpiji etjek sen. Inelekem Ustady Muhteremiň şu bölekde aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Ustady Muhterem, bu men saňa we seniň yzyňa düşüp barahym şu seň aýtýan kepiň çyn Henefi mezhepde bir çyndan bir gowulmyka diýip beren adamlardan ýaňa men ýüzlenýän. Ustady Muhterem wede bir gürrüň bar. Aýt namazyň wajyplygynyň hakynda hiç kimiň yhtylafy ýok. Muny hemmejigimiz kabul etýäs. Emma aýa aýt namazy şu aýt güni okymaklyk bize wajypmy? We eger şu aýt namazy şu aýt gün diýilende şo günde okymasak, aýa biziň boýnumyzda şu aýt namaz ertirki güne galsa başga gün okymasak, aýa şo bize kaza bolýamy ýa bolmaýamy? Şu biziň köplenç fykyh kitaplarymyzda, sadadan sadadan fykyh kitaplarymyzda-da Şu mesele açyklanyş suratynda gerekli, ustady muhterem. Seň aýtýan jüleňde, seň aýtýan kemişiň hakynda set-de-set ýalňyş gürrüň. Dykgat ediň musulman doganlarym göze. Arazaň aýdynda iki güne çenli bize wagt berlipdir şerigat taýdan aýda okymaklyga. Arazaň aýdynda. Gurban aýtda üç güne çenli bize wagt berlipdir aýt namaz okymaklyga. Ýagny barahym, eger şi awwalky gün banaber her uzri, ýagyn bolsun, ýel bolsun, tozan bolsun, ýa şuňa meňzeş bir döwlet hökümetiň üstüňe agramy bolsun, haýsy bir uzr derekli sen şuny awwalky gün okybilmäni ikilenji gün okymaklyga şerigat taýdan ejaza bar. Oňa kaza diýilmeýär, belki şoňa eda diýilýär. Ondan soň aýdan sen gelip bu tada aýtmaklygyň ki bir gün gije okysaň wajybyň kaza bolýar, wajybyňda sen näpom sen piş etjek diýip aýtmaklygyň ussady muhterem sen şunuň sadadan sada bir ganymat okaýan mollaň şu bilýän zady dersde biziň öňünden geçen gürrüň sen gelip şu meseleýki sen aýt namazy sen kaza diýýän gürrüň ýok. Näporym, şu iki günde sen okysaň-a okydyň. Okymasaň-da sen nany küllen okyman galypdyryn-da. Eý, şu wagt sen jumga namaza barýarsyň. Jumga namazyň öz wagty bar. Şo namazy okyp tamam faryg bolýança şoň wagty. Jumga namazy okyp bolandan soňra ýa maşşadan gelip oturyp jüdägärine jamaat gurup-da barahym, jumga okyp bolmaý şeýle. Galdyňmy, galdyň, näme okymaly? Indi öýle okymaly. Aýt namazy musulman doganlarym şo suratynda aradaň aýdynda iki gün ejaza bar okymaklyga. Gurban aýtda-da üç gün ejaza bar okymaklyga. Şu üç günüň içinde, iki günüň içinde banaber ozi ertire galsa, Gurban aýtda birigüne galsa, şuň haýsy bir gününi eda etseň, şuňa diýerler barahym aýt namazyň edasy. Otam şu ussady muhteremiň ştada wajybyň sen bir gün gijä galsaň, wajybyň kaza bolýar diýip aýtmaklygy şu musulman dogan barahym set-de-set bir ýalňyş gürrüň ýaly. Otam şu taýdan wede men ýani Geň galýan, ussady muhterem, şu bir sadaja bir fykhy mesele, aýa sen şu meseleden habaryň ýokmy? Ondan soňra musulman doganym bolsa, şunda bellede gal, biziň ussatlarymyz ke wagty ki, ol öten ýylda, ondan öňki ýyl, döwletden gorkman gürrüňde, bir şu ýyl araza başlama bolanda, döwlet aýtdy, araza başlamaly diýmedi, biz aý gördük, elam etdik. Öten ýylda, ki elhamdülillah hemmesi bilelikde boldy. Ondan öňki ýyl, Kebara ahym wagty biz aýy gördük, biz elam etdik. Emma döwlet gelni aýt okytmady şo ýyl Barahym gadar ulamalara, ahunlara, ki oň hakynda men Barahym togram inşallah açyklamasyny bererin. Ki nä form bolýar, köp ulamalara okytmadylar, Garabulaga ejaza berdiler okytmak, okymaklyga. O gürrüň öz jaýynda inşallah men oň açyklamasyna bararyn. Emma şol güni ki Barahym biz elam etdik aýt okymaly diýip, O gytada bizi goýmadylar okymaklyga, biziň ussatlarymyz ştada elmiň gürrüň ma, bilmiň gürrüň ma, biziň ussatlarymyz şuny düşünýärler, şuny aňlaýarlar, şuňa fehm etýärler, şuny ilmi kitaplarda görüpdirler, ki şu günki gün Döwlet aga bize gelip şuňa agram berip du, okyma diýip du, yhtylaf bolýar diýip du, falan bolýar diýip du, şuny okymanda barahym ýene bir güne galanyň bilen bizde günäkärçilig-ä boljakkä diýip, Şo taýdan barahym rahatjakdy muňa bolýar diýip goýberýärler. Ozam şo taýdan ýagny biziň ussatlarymyz eger ertir gün okaýarlar ýa birigün eger okyma bolsa, muny behiç ondan gorkmaklyga barahym salmaly däl. Belki biziň ulamalarymyz, biziň ussatlarymyz şuň hakynda ähli ilmligini belli etýär ki özüni bir mustahap derekli, özüni barahym bir jaiz gunjaýşy bar zat derekli, entes zat derekli özüni daş-töweregini barahym kep gürrüňe goýmajak bolup şul işi rahatjak etýärler. Ýogsam Döwlet aga gelsin, Biziň haýsy bir farzymyza, çyn wajyp bolup duran boýnumyza barahym gelip giriberjek bolsun, şony okytmajak bolsun, şony bize etdirmejek bolsun, ozam biziň, biziň ussatlarymyzyň şoň üstünde jan berşini, janyndan geçişini, malyndan geçişini ony siz görersiňiz. Siz, siz bu günki gün gelip şuň üstüne batyr sürüp ýärsiňiz, siziň gürrüňiň aňyrsynda başga bir gürrüň bar musulman dogan. Ondan sonra-da ussady muhterem, geň galýaň o-da, Sen öz gürrüňiň içinde gürrüň bar. Sen gürrüň içinde näme diýýärsiň? Döwlet agaň diýenini etmeklik farz diýýärsiň. Biziň boýumyza wajyp diýýärsiň. Döwlet diýýärsiň küfre bawah bilen bir köne belli kafyrçylyk bilen buýurmasa, sen döwletiň diýenini etmeli diýýärsiň. Şu döwletiň diýenini etmeli farz diýip duran adam özüň bolsaň, wajyp diýip duran adam özüň bolsaň, ýene-de şu döwletiň şu hakynda diýenini etmesizligiň sen ustadyň aýtmaklygyna Şu sen özüň farzy terk edip dursuň, wajyby terk edip dursuň, daş-töweregiňdäkiler-de bir şeýle bir zerury däl zada, ki ertirki gün okanda günäkärçilik däl, ýok, zada bar hem, sen şu bir bar hem daş-töweregiňi, ol bar hem sen şu bir gürrüňe goýmaklygyň, ona gadar istihdam boljak oglanlar bar, zatlar bar. Nagda işe girjek oglanlar bar, erteki gün şu zatlar bar ahim, nafermany telakki edipdi bar ahim, ola mugyta hatara düşmekligi bar, o-da bir näme zatdan üçin, şuny ýalak bir zatdan üçin. Ussady muhterem ahun aga, şu öz döwletiň aýdanyny eger dogruja kafirçilik bilen buýurmasa diýip bar ahim, dinini etmekligi farz diýen ýerini goýup ber sen. Itaýy döwlet boýnumyza wäjip oňa gürrüň ýok. Her wagt iki küfri bawah bilen, kafirlik bilen buýurmasa, Oňa muti bolmak boýnumyza farz. Etiullah we etiur rasul we ulul emri minkum. Ine ussat muhterem, sen şu öz aýtýan zadyňa görä, wagty sen döwletiň aýdanyny etmeklik farz diýip dursuň. Döwletiniň aýdanyny etmeklik wajyp diýip dursuň. Bu-da inelekem, wagty bize ertir okysaň diýip ejaza, Gurban aýtdy birini okysaň diýip ejaza, o-da täze kaza ýa kaza bolmaýanlygyny muň hakynda aňlaman dursuň. Hemme suratynda eda bolup dursun suratynda. Aýa sen şi ejaza bolup duran ýerde seniki döwletiň aýlanmak farz diýip dursuň, wajyp diýip dursuň. Şi tada farzdan çykan kim, wajypdan çykan kim ussat şu muhterem şuny bir millete sen şuny köp gürrüňler açyklap beripdiň öz düşüniňe görä şunda bir sen millete şuny açyklamaklygyň gerek ýani. Ondan soramda döwlet gelipdi bize ertir okyma diýipdir. Sen şi tada döwlet küfre bawah bilen bize dessur bermese, çyn kafyrçylyk bilen bize dessur bermese, şoň diýeni etmek farz diýip dursuň-da sen. Wajyp diýip durduň. Aýa döwlet bize ertir okymy birun oky diýende, şerigat bize ejaza berýän bolsa, o-da kaza-da bolmaýan bolsa, özi-de eda-da bolýan bolsa, aýa döwlet bize kafyrçylyk bilen buýrupdyrmy, ki biziň ussatlarymyz ylmyna daýanyp, soňra kun okysak-da bolýar diýip, şu bilen jedelleşip durmapdyrlar. We sen nämä daýanyp dursuň sen ştada bir ejaza bolup duran zadyň üstüne özüňi daş-töweregiňdäki adamlaryň mugyýeti, içtimaisini we hanwadagisini we muhit zendigisini barahym Sen bir gerek däl gürrüňden çyn şony sen hatyra oklamaklygyň ussadam ortam sen öz aýtşyňa görä wajyp terk eden ştada sen farzy terk eden sen we biziň aýt namazymyz ertir okymyz bilende birun okymyz bilen gurban aýtda biziň aýt namazymyz kaza bolanak tagsyr ki sen milletiň manahym aýt namazyň kaza bolany gaýgy edip ýarsyň wagan ýani men heýran ýani şi şur sadadan sada bir mesele Kebal ahim şu mesele hakynda gep sen şu forum milletiň arasynda galat pikir ýoklamaklygyň biziň aýtnamamyzyň kaza bolup barýar diýip aýtmaklygyň ussat seniň munuň set derset bar ahim seň şu eden işiň öz aýtşyňa görä wajyby-da terk eden sen bolup dursuň farzyny terk eden sen bolup dursuň we elhamdülillah biz aýtnamany kaza eden-de bolmapdyrys sen ussady muhterem aýdanyna görä Allah tebarek we taala hemjemize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.